Dünyada iň uly gözlem motory bolan Google uruw bir teori içinde sarsylýar. Bir näçe adamlaryň forumlarda ýazyşy ýaly. Bir näçe YouTuberler test edip suwtlady. Emmek kişiň aklyna şu soraw: Google bizi diňleýärmi? Google gözlem motory bilişimiz ýaly gözleden sözimizi milyonlarça sözler bilen deňişdirer we biziň öňümüze çykarar. Soň wagtlarda internetden söwda etmeýän galmady we adamlar bir zady görüp başlady. Reklamalar. İlki başta Google robotu bular ýaly bu işläni okdy. Adamlar näme gözlese şonu görer we şoňa meňzeşdatlar ulanjylara görkezilmezdi. Wagtyň geçmegi bilen Google robotu düzeldirilip adamdan gözden dadyna meňzeşdatlar görkezilip başlady. Soňra robot has üýtgedildi we adamlaryň gözleden zatlar we şoňa meňzeş zatlary toplap ulanjy reklama görnüşine çykmana başlady. Ekranyň sagynda çepinde reklamlar çykyp başlady. Bu akylly sisteme Google robotu has güýçlendirildi we Google biraz yaramazlyk edip başlady. Teoriýa şu taýda başlaýar. Google soň adamdan gözleýän zatlaryny diňe ýazman we öz arasynda da gürleşip bilýändigini bilip Google adamlary diňlemene başlady. Bu diňe teoriýa käbirleri muny suwtladyklaryny aýtýarlar. Bu adam YouTube'da suwtladygyny görkezýär. 5 mutlak gücük ýymy hakynda görleýär. Soň ilki bilen habar sahypalaryna girýär we çykan reklamalary görkezýär. Soň güjük oýunjagy hakynda görleýär. We soň sahypalary täzeden açýar. Hakykatdan hem görülen zady hakynda reklama çykdy. Emmesinde olmasa-da köp sahypalarda güjükler hakynda reklamlar çykanlygy görülýär. Bu teoriýany Türkiýede YouTuber hem barlaýar. Şimdi size bu videoda yapacaklarımı söyleyeyim. İlk olarak bütün siteleri açacağım. Oradaki reklamlara bakacağım. Ve sonra belirli bir ürün üzerine mikrofona doğru hunharca konuşacağım. Protein tozunu istediğimi belli etmem lazım. Hey dostum, biliyor musun, vücut yapmaya karar verdim. Hadi ya, nasıl yapacaksın bunu? Ya bilmiyorum, internet üzerinden protein tozu araştırıyorum. Protein tozu mu? Evet, protein tozu. Şişireceğim birazcık ya. Aa! Kanaldakylarym buňa haýran galýar. Sebäbi işe ýaraýanlygy görülýär. Ýöne YouTube'a gerekli bilgileri bizden alyp gerekli wagtynda ulanýanlygy aýdylýar. When you use Google services, we collect a few different types of information. This info generally falls within two broad categories. There is the info you create or provide to us, and info we collect as you use our services. Let's have a look at each. We collect the info you create and provide to us. That includes the name you provide when you're creating an account, a photo you've uploaded to Google Photos, or a message you send using our services. We also collect info as you use our services. That means info about the devices, apps, and browser you're using, as well as your activity on Google, like the searches you make, ads you interact with, and visits to websites that use our services. It can also include information about your location as you use Google services. This means when you search for coffee shops,
We can use things like your search terms, plus your location, to help you find a great place just around the corner. Google bunu adamlaryň durmuşyny aňsatlaşdyrmak üçin etdi. Ulu kampaniýalar bular ýazatlar edermi diýmän. Geçen günlerde Facebook'un eýsi Mark Zuckerberg 2 milyon ulanyjynyň informasiýasyny Cambridge Analytica kampaniýasyna satan üçin suda berildi. saying things that can cause, that is calling for violence or could risk you. Biz bu kampaniýalary ananmalyla olardan özümiz goramaly. Şahsy informasiýalarymyzy internetde ýazmalylar. Bilmediğimiz programmalary skaçat etmeliler. Indiki videoda görüşýänçek.